Barýadym welin, dograma diýip barýadym men gurbanlyga. Goňşy. Aý, aýagyma oklaw degdi. Oklaw degdi? Oklaw degdi. Hä. Oguljan pişikden diýip saldy ol maňa degdi oklaw. Aý, Aşyr. Ine agsap. Aşyr däde, pişik diýip salan nädir? Bileşilje, bileşilje belländir aýagyňa. Ýok, ýok, dogrudanam pişik diýip saldy. Näme öý, öýde iş edeňokmy sen? Iş etýän hoja. Oguljan näme diýse şony edýän. Şu taýyny süýşür diýse beýläk süýşürýän. Ony beýt diýse şeýtýän. Hemme zat edýän men. Aýdanyny edýäňmi? Aýdanyny edýän men. Aýdanyny etmeli, aýtmak etmeli. Aýtmaka etmeli. Hawa, sa diýdimi suw getir. Hawa. Ça diýdimi çaý getir. Oho. Şu birinji harpyny aýdanyny ylgamyny görýäňmi men sagdynja görýäňmi? Ha, eý, weý, meň aýagyma. Sagdynja yrmy? Şondandyr ol ol, Şondan şol. Ha. Aýtdyrman etmeli. Bolýa, bolýa. Aýtdyrman ederin. Hawa. Oho. Gelýän ýa. Gelýän. Bular aýny gurbanlyga gelýändirler nahar iýmän. Gel. Waý hiňňallyň owadanlygyny, ýagşyň ýagyp durşuny. Ýa Aman Gülýene. Hä. Ýör şo hiňňillikde uçalyla gyz. Oguljan seni göterenog-a hiňňillik geçen gezegem dört gezek gaçdyň-a sen ondan. Goýawer jora, aýallar seredip dur-a beý diýme. Ýo bular gaýdansoň hemme gaýdansoň uçar sen mündügiň geçen gezegem üzüldi agyr bolup. Soň uçarys-la gyz. Eý, seň bile jora bolar ýaly gyz däl ekeniň-le gyz. Näme üçin gyz? Hemme zady aýdyp oturmaly däl-ä gyz. Waý, köpçülikde birinji gezek aýdyşym ýaňam bir-iki ýerde aýtdym, aýdan ýerim ýok meň. Waý, ýaşkak ýadyňa düşýämi gyz? Hawa. Iňňäli uçup-uçup, men-ä Aşyr jan bile uçardym, senem Hoja bilen uçardyň. Ýa. Çagyrdyňyzmy? Çagyrdyňyzmy? Atlaryny tutmalam däl ekenik gyz-a. Guramany okutdy bolsun. Şeýle bolsun. Oguljan ýeňňe guramanyň gutly bolsun. Taňryýalkasyn siziňkem gutly bolsun. Salamlaşman durunamlagy bu ýaşlygym ýatym ýadyma düşdi bir hiňňilli gördümde. Gaýnyň dagam gurgunçylykmy gyz? Waý şu gaýnym gowy da gyz. Şu gaýnym gowy bolany üçin men şeýdip togalanypjyk gidip barýan-da. Gaýnym bar-a şu Aşyr janyň ejesi. Hakytdan biziň toýda geýjek toý köýneklerimizi Angliýadan getirdäýdi gyz. O nähili? Sadap gaýçy tikde-ow ony! Ýuwaşla bir, ýuwaşla. Onnoň bar-a bir toýda dagy, gelinaljymda dagy bar-a, gapymyzda üç-dört sany limuzin goýaýdy. Limuzin näl-ow ol? Üsti açyk 69-a ol! Ýuwaşla bir, ýuwaş. Waý, gaýnym üýtgeşik diýip bu hojaň ejesiniň gürrüňini etsene gyz. Men hakyt gelin bolamda gaýnym 88 sany köýneklik mata getirdi. Äbägül sekiz dämi ol? Ýok-la bir hoja 88-e. Sekiz sekiz getirdi-dä. O sekiz sekiz 88 bolýarmy? 64 bolýar. 88. Ha, aý, uý, hawa, o 88 bolýar şu. Hakyt şu gaýnyň maňa getiren köýneklerini görüp uly eltime şeýle seredip haýran galyp äňi sypdy gyz. Äňi sypana o agam kakdy öýdýän şony. Ýok-la bir hoja. Ha, hawa, soň peçe tutup durdy äňini. Hawa. Äňini saldy hawa. Beýleki kije kiçeltimem seredip haýran galyp bara gara guş agyrysy tutdy goý soň. Hawa bir guşa tutdy şu iýdikmi soň? Ýokla bir hoja. Iýilmeýärmi? Waý Amangül diýene. Hä. Şu gaýnym üýtgeşik diýsem adamym ondanam üýtgeşik gyz. Waý ýuwaşrak goja dursun bir goja. Aşyrjan pälwan. Hä? Pälwan näl how men? Maňa obada Aşyr jür-jür diýýärler-ä. Ýuwaşla bir. Düýn agşam dagy bar, hakytdan Gurbanlygyň birinji gününde daýaw pälwanyň ýakasyndan tutup, ýokaryk galdyryp, ýeriň ýüzüne pylça urdy we ýaňky daýaw pälwan ýeriň ýüzünde surat bolup ýatyr. Daýaw pälwan surat bolmady how, men ýeriň ýüzüne surat boldum-a, Oguljan. Ýuwaşla bir. Waý, meň adamym hojadam üýtgeşik gyz. Bul pälwanam dä, hiňňillikdenem gaçanok sen ýaly. Ýöne bu meň adamym balyk tutýa gyz. Kim ol? Hoja sen tutýaňmy Hä, hawa balyk? tutdum-aý ol gün öýde. Ozal-a Hoja Hoja lakga diýýärdiler, sal lakga tutýardy-da. Soňabaka bu Amyderýaň hemme küýt balyklaryny tutdy gyz. Indem Hoja küýt diýýärler, Kim, Hoja. kim tutdy? Sen tutduň-a hoja. Hä, hawa, hawa. Düýnem näme bolupdyr diýsene. Balyk tutjak bolup Amyderýada täze köprüň üstünde aýagyny şeýdip goýup balyk tutup otyrka, hakyt toruna suw perisi düşüpdir. Kimiň? Seňkä Hä, hawa, düşdi, suw peri, suw peri. Onnoň olam hoja gözüni gypypdyr. Kim gözüni gypdy saňa? Aýt şony. Ýok-la bir maňa gypanok. Hä, hawa, maňa gypdy, olam men seni söýemok, men Ämägüli söýýän diýdim. Eşitýäňmi? Sen arkaýyn gidiber diýipdir, onýaňky balygyňam gahary gelip, suwy bulaşdyryp gidipdir gyz. Ana. Üstesine adamym aýdymam aýtýa gyz. Kim aýdýa? Aý hawa Ämägül Ämägül ýürejigime derman bol. Ämägüljan Ämägüljan görüp taryp Ämägül. Ana gördüňmi? Şu mahalam bar-a gyz 2010-njy ýylyň aýagyna çenli toýy bar. 29 gün toýda bolsa, bir gün öýde bolýar. Waý, jora jan diýýän-ä. Hä. Biziňkä balykçam däl, aýdymçam. Ana. Bir baýyň ýeke oglunyň han gelinlerin jora jan. Oguljan biz alty sany erkek dogan-a. Waý, ýuwaşla bir. Ýöne bar-a şu tüweleý ýaljak dört sany ballyzym bar. Özlerem bir ejeçil, bir ejeçil. Hä. Biri gitse biri gelýär, biri gitse biri gelýär. Hepdede alty ýarym gün biziň öýümizde bolýarlar. Oguljan meň gyz jigilem ýog-a. Ýuwaşla bir, bolmasa bolar-da. Ejem 70 ýaşynda. Ýetmişde-de bolýar-la bir. Kakamam ýok. Taparys. Waý. Oguljan bagtly ekeniň-le gyz sen ballydan gelip gidip dursa gelip. Wiý, huşum gorsun. Näme boldy? Aşyrjan bu gün gurbanlykda Pälwan ýykjak gälle öküz ýykjak diýdä. Bize gideliň öküz ýykjak diýdi. Gurbanlyga gurbanlyga öküz ýykjak. Aý heýde asyl öküz ýykyp biljekmi? Baý ýykar näme ýykar? Iki öküz ýykar, iki öküz gerek bolsa. Ýykmarsyň. Aý ýykyp bilmersiň. Ýykar häzir görkezerin. Aý sen näme şony edibiljekmi? Ýör öýe baralyň häzir gurbanlyk belläliň men öküz ýykjak ýör. Sen näme asyl dädelere gideliň öküz ýykyp gurbanlyk etjek diýýä hoja bulan gurban baýramyny gutlala. Ha gurban baýramyňyz gutly bolsun hormatly adamlar. Menem aýdaýyn. Hawa, hawa. Gurban baýramyňyz gutly bolsun hemmämiz Aşyr dädelere ýör hoja. Ýör. Men ol obalydakylarem aýdaýly, dogan gardaşlaryň hemmesini çagyraýly.